Balkan vilayetinde agronomlar ve paltaçı kärenneçiler sevitin köp yerinde gowaça ekişine hiniz hem girişilmändigini bellep, ekişin giýjä galyandygyny aýdýarlar. Bu waka vilayet häkimleriniň ýurtda gowaça ekişiniň üstünlükli tamamlanandygy barada hasabat bermeginden 10 gün soňa gabat geldi. 1-nji maýda prezident Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň Owa Senat toplumuna gözegçilik edýän ornbasary we vilayet häkimleri bilen sanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Şonda vilayet häkimleri şol sanda Balkanyň häkimi Taňryguly Atahallyýew gowaça ekişi geçirilen meýdanlarda gögörş alınan yerlerde ilkinji hatarara bejerigi we otog etmek işleriniň dowam edýändigini hem aýtdylar. Ýöne Azatlyk radiosynyň ýurdun Günbatar vilayetinde habarçysy sebitde gowaça ekilmeli meýdanlaryň bolup bilse 50 götürümne paxta eklendigini habar berýär. Gyzylarwadyň ýaşlyk tutly we döwlet daýhan birleşiklerine gödeňine tutulan gowaçanyň bolup bilse 60 götürüm ekildi. Etrabyň Zau, Garasenger we Hacı daýhan birleşiklerine bolsa uly ýoluň golaýynaky we etrap merkezine goly ýerlerde gowaça meýdanlaryna ekişi geçirildi. Ýöne bu daýhan birleşiklerine hem gowaça ekilmegi gödeňine tutulan meýdanlaryň bolup bilse 40 götürümine ekişi geçirildi. Dip Balkanlı agronom anonimlik şertinde aýtdy. Agronomlaryň we paxtaçy kärenneçileriň ençemesiniň aýtmagyna görä, Gyzylarwat we Bereket etraplarynda gowaça ekilmedik meýdanlar heni sürüm işleri üçin de taýýar däl. Muňa tehnika we ýanygyç ýetmezçiligi sebäp bolýar. 25-30 aprel aralygynda dizel ýanygy bolmady. Şol sebäpli bu döwürde 2 metr ýerde hem sürüm işleri geçirilmedi. 1-nji maýdan sürüm işleri geçirilip başlandy. Ýöne işleriň ýagdaýy juda haýal barýar. Vilayet gowaça ekişiniň dolu tamamlanandy barada hasabat berse-de ekiş iýun aýynyň ortasyna çenli dowam eder. Sebäbi dizel bolsa-da sürüm işlerini geçirjek tehnika hem ýetmezçilik edýär diýip Balkanly kärenneçi anonimlik şertinde aýtdy. Galy berse-de gowaça ekişiniň giýjä galmagyna şu ýyl sebitde tohumlyk çigidiň ýetmezçiligi hem sebäp bolýar. Paxtaçy kärenneçileriň sözlerine görä etrap häkimleri ilki bilen uly ýollaryň gyralaryndaky ekin meýdanlarynda gowaça ekişini amala aşyrmagy tawşyryp, ekişin giýjä galyandygyny ýaşyrmaga çalışýarlar. Heniz gystubu tutulmadyk yerler hem bar. Yerler gurap tozap dur. Bu hasyle hem täsir ýetirer. Yüzde milyon tonna paxta hasyly ýygnaldy diýilip, ähli zat gulaly gulluk diýiller. Ýöne bazarlarda ýağın, kunzaranyň ýokdugy, paxtany we paxta çygdyny gaýtadan isleýän zawodlarda çygmalyň ýokdugy barada hiç zat aýdylmaz. Dip kärenneçi aýtdy. Azatlyk baýdylanlar barada Balkan vilayet, Gyzylarwat we Bereket etrap häkimliklerinden kommentari alyp bilmedi. Ýöne bu habarlaryň arasynda döwlet baş tutany Balkanyň häkimi Atahallyýew vilayetiň gowaça ekilen meýdanlarynda geçirilen iýdeg işleriniň depginlerini güýçlendirmegi tawşyrdy. Prezident 8-nji maýda geçiren hökümet maslahatynda möhsümleýin owa hojalyk işleriniň bellenen agrotechniki möhletlerde geçirilmeginiň möhüm talap bolup durýandygyny hem aýtdy. Ýöne adatça bolşýaly maslahatda sebitde gowaça ekişiniň giýjä galyandygy barada hiç ýyly mesele gozulmady.